Ey bu gurrun uluqan gurrun degini Resulullah aydıptır bir adamın darğalığın biljek bolsaňyz dipdir. Yani bir adama Allah Taala'nın qaharının siňelligini biljek bolsaňyz şol adamın yüzünün suwu ýokdur, bihayadır şol dipdir. İdi fa iza nuzi'al haya'u lam talqahu illa maqitan mumaqqatan. Bihaya adam biljek bolsaňyz dipdir. Adamlar şonu içinden ýokuşwar ýanlar ýigrincidir adamlara dipdir. Şo idenana, şo erki adam hutbuhut musulmanlyň ýüregine ýigrincidir dipdir. Adamly hutbuhut şonu gelýär o dip sowlar dipdir. İyi. Bir adam hayaty ýok bolsa ýigrinci bolar. İyi. Fa iza lam talqahu illa maqitan mumaqqatan nuzi'at minhu al-amana. Oham şol adam ýuwaş-ýuwaş hyýanet eder. Ýüzüniň suwu ýok, halkda ýigrinci görýär. Bir zat anansaň derew dargadar. Namsyňda ananp bolmar, malyňda ananp bolmar, öýüňde ananp bolmar, maşin matuwyňda ananp bolmar. Heýure haýyn adam bolar diýdir. Haýaty ýok adam. Ýyly. Fa iza nuzi'at al-amanatu lam talqahu illa ha'inan muqawwanan. Oham bir adam anamly bolmasa, hemme kişi şonu haýyndir diýip. Ananp bolmaz ha. Kulak kesýändir diýip hemme kişi şojura tanýar diýipdir. Ýyly. Nuzi'at minhu ar-rahma. Oham ol adamdan ýüreginiň bükülli rahmu, mehabbetu, ýüregi awymy o zatlar bilmel ol adam diýipdir. O tarap ogluň şo aglaşyp batýar, o tarap derde ulaşyp batýar, o tarap ulukon müşkili düşdi. O zatla oň wüjudyny bolmaz ol adamyň diýipdir. Ýyly fa iza nuzi'at ar-rahma lam talqahu illa rajiman mula'anan. Oham ol adamy hemmek lanet aýdýanlar diýipdir. Dargamış, betbaht bolmuş, Hudaý cehenneme salmış, onu hemmek beddua edýänler diýipdir. Ol muqaddemeden fikretdi. Hayaty ýok adam amanaty bolmaz, amanaty ýok rahmaty bolmaz, rahmaty ýok hemmek beddua eder. Ýyly nuzi'at minhu rabaqatul islam. O ýagdaýa barandan soňra boynundan Hudaý imanny aýryp kafir dünýeden geçer diýipdir. Rasulullah aýdan sözü. Rawahu Ibn Majah senedim Rasulullah aýdanlygyna. Hudaýdan dilemeli boljak, Hudaýa ýüzüm suwly bolsun. Hudaýa men hayam bolsun. Hudaýa haram iş etmäge men utanayn. Men hem adamlaryň ýanynda hayaly bolayn, hem Allah Taala sen huzurunda hayaly bolayn. Allah Taala haya, iman, Allah Taala özüniň mehabbetinden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala dostlarynyň da mehabbetinden aýyrmasyn. Parahatçylyk, emniýetçilik, iman awry, mescit medreselerimiz ýürüp dursun inşallah.